Salam, qadırlı ildeşler, doğanlar, bugünkü yığınağımıza hoş geldinizler. Bugünkü yığınakta men sizler bilen yine bir vacip tema barada paylaşmak istemem Hudaýyň sözünden. Bu temanı İsa'nı tanımak deyip adlandırdım. İsa'nı tanımak bu arada gürrün edemiz doğanlar ve İsa'nı tanımak bilen ne mezatlara eýe bolacağımız bu arada gürrün edemiz. Hudaýyň sözünde şunu deyip yazılan doğanlar, Yahya'nın hoş habarı 17. babda 1-3 ayetleri okuyman hazır. Bu zatlara aydan soň İsa gözlerini göğe dikip şeýle diýdi. Ey atam, pursat geldi. Oğlunu şöhratlandır. Oğlun hem seni şöhratlandırsın. Sen oğlu ähli insanların üstünden ıhtiyar verdin. Goy oğul hem senin ona tavşıran ähli insanlarına baqy yaşayış bersin. Baqy yaşayış olsa seni yağını yeketek hak Hudaýy ve senin iyi beren İsa Mesihini tanımaktır. Yine şu ayetlerde İsa baş ruhani duasını eden wagtynda öz şagirdleri üçin dilek eden wagtynda gözlerini göğe dikip gökteki atasına Hudaýa dilek edip şu sözleri aýtdy. Şu sözlerin içinde doğanlar in vacip bolan zada ünüs verin. Ähli insanların üstünden ıhtiyarı oğula verdi. Oğulda bu ıhtiyar var, yani İsa Mesih'te bu ıhtiyar var. Ve oğul hem diye özüne tavşırılan ähli insanlara baqy yaşayışı bersin diye. Baqy yaşayış näme diye? Baqy yaşayış olsa seni yağını yeketek hak Hudaýy ve senin iyi verenin İsa Mesih'i tanımaktır. Bugünkü gepleşigimizde şol İsa Mesih'i tanımaklık barada gürrün edýäs. Hak Hudaýy ve onun iyi vereni İsa Mesih'i tanımaklık barada gürrün edýäs. Mukaddes kitapta İsa Mesih köp gezek şu zatlara aýtdy. Hudaýy hiç kim hiç kaçan gören däldir diýdi. Onun içinden çıkıp gelen yalňyz oğlu Hudaýy diye dünyaya tanıttı diye. Soň İsa Mesih ýene şeýle sözler aýtdy. Meni gören gökteki atamı görendir. Meni dinleyen diye gökteki atamı dinleyendir. Bana iman eden gökteki atamı iman edendir. Şu yerde de İsa Mesih'i tanımaklık bu yeketek yaradıcı Hudaýy tanımaklık diýmekligi anladyar. Şonun üçin şu yerde şeýle diýär seredin. Baqy yaşayış olsa seni yağını yeketek hak Hudaýy ve senin iyi veren İsa Mesih'ini tanımaktır diýär. İsa Mesih'i tanımak bilen gadyrly doganlar biz hak Hudaýyň kimligini tanap bilýäs ve onu görüp bilýäs, onu eşidip bilýäs. Sebebi hak Hudaýyň içinden çıkıp gelen yeketek oğlu İsa Mesih bize Hudaýyň kimligini yerde tanıttı. Şonun üçin biz İsa Mesih'in kimligini bilmegimiz gaty wajypdyr. İsa Mesih'i tanımaklık bu gaty bir kıyın bir zat. Dünyada adamların arasında, halkların arasında, milletlerin arasında en kıyın meselelerin biridir. Her bir millet, her bir halk, her bir tire taypa İsa Mesih'i öz isleyişine göre tanımak isleýär. Ama İsa Mesih'i öz isleyişine göre tanımak islemek bu yeterlik däldir. Munda ebedi yaşayış yoktur. İsa Mesih'in kimligini, hakikattan halaskar ve Rabdigini bilip onu tanımaklık gerektir. Eğer biz İsa Mesih'i öz düşüncemiz, aklımız, medeniyetimiz, dinimizin nuktay nazarından tanacak olsak onda bu yeterlik däldir. Gelin hazır İsa Mesih'i tanan adamları, İsa Mesih'i tanımak için näme zatlardan el çeken adamların biri, bulum İsa Mesih'in Resullarının biri, Resul Paulus bu arada gürrün edelim. Ol näme zatlar diýip yazýar. Ve Resul Paulus'un yazan sözlerinden, Mukaddes İncil kitabından, bu ayetlerden biz hem özümüz için bir ulu sapaklar alalım doğanlar, ildeşler ve İsa Mesih'i tanımalısı tanalım. Eğer ebedi yaşayışı görmek istesek, cennetteki yaşayışı eğer olmak istesek, onda İsa Mesih'i Resul Paulus'un tanayışıyalı tanımamız vaciptir. Dine bir gezegemdel bütün ömrümüzde, yerde yaşap yören dövrümüzde İsa Mesih'i tanımak bilen geçirmeli bu durmuşumuzu. Gelin Filiplere yazılan hatta 3. babda Resul Paulus'un yazan sözlerini 1-7 ayetlerini ilki bilen okalım
Ve bu ayatları sizin bilen bilelikte gözden geçirelim ve özümüz için gerekli sapakları alalım. Şeyle yazılan: Şundukta ey doğanlarım, goy, şatlığınızın gözbaşı rep olsun. Size şimdi yazyanımı qayta yazmak bana kıyın değil. Bu sizi korumak üçündür. Şol itlerden, şol betkärlerden, şol pürçük çapıcılardan seresap olun. Biz mukaddes ruh arkalı Hudaya ibadat edip İsa Mesih bilen maqtanıyarız. İnsan gücüne dayanmayarız. Şuna göre de hakiki sünnetliler bizdiriz. Eğer insan gücüne dayanmalı olsa, onda bu bavatda menin dolu tutarlığım vardır. Eğer yine kimdir biri tene dayanmağa tutarlığı vardır öйтse, meninki ondan da köptür. Men dünya iğnenimden 8. günde sünnet edilendirin. Men İsrail halkının Benyamin tiresinden bolup, Yevreylerin Yevreyidirin. Yahuduların kanununa berca etmek bavatta hem Fariseydirin. Din uğrunda ihlas diyseniz, imanlılar yığınağına azar verdim. Mukaddes kanuna dayanyan doğruluk diyseniz, ayıpsızdım. Emma ön bəxbetli sayyan zatlarımı indi Mesih'in hatırasına biderek sayyarın diye. Yine ilki 7 ayatta Resul Paulus bir topar yani güçlü sözleri olan yani ol itlerden, ol betkärlerden, ol pürçük çapıcılardan diye de. Yani Hudayın pek hoş havarına, yani İsa Mesih'in vagiz eden hoş havarına, Resulların eşiden ve vagiz eden hoş havarına karşı çıkayan bir topar adamlar peyda oluyorlar. Onlar özlerini Yahuda halkına, Yevrey halkına değişti deyip hasaplayan bir topar yalan taglimat yayrayan adamlar peyda olup Mesih'i yığınakların arasına girip ol yerde sizin İsa Mesih'e iman edeniniz yeterlik değil, onun ile kutulup bilmeyersiniz. Kutulmak için siz hükman sünnetlenmeli. Biz Yevreylere menzeş olmalı. Bizim dert sorularımızı, kada kanunlarımızı, ahli ediyen işlerimizi bizimki yağlı olup kabul etmelisiniz. Sebebi İsa'nın dine bir İsa Mesih'e iman etmek bilen kutulmayarsınız. Yine de sünnetlilik hem size gerek deyip şeyle yalan taglimat yayradıp hoş havarın üstüne koşacak oluyorlar. İsa Mesih'in haçtaki ölüp dirilmeye, onun bizim günahlarımızı öz kanı bilen yumağı yeterlik değil deyip aydiyorlar. Onun üstesine yine beden bilen övünüp daşkı görünüşü yani sünnetlilik bir topar zatları yine üstüne koşacak oluyorlar hoş havarın. Şunda Resul Paulus'un qaharı geliyor de şu sözleri aydiyor. Bedene dayanyan fikirler, insan gücüne dayanyan değildiriz biz diye. Eğer diye insan gücüne dayanyan olsak, onda men diye insan gücüne dayanyanların hemmesinden üstündürün diye. Beyiktedir'in diye. Emma diye buna qaramazdan men diye insan gücüne yani bedene dayanyan, menin üçün bəxbetli olan ahli zatları men ret edip diye sır süplük sayarım. Onların bana hiçbir peydası yok. Men Mesih'i tanımak için ahli zattan el çektim diye. Sebebi yani sanap geçen zatları Mesih'i tanımağa peskel veren zatlar deyip hasaplayar. Yani Resul Paulus'un karşıdaşları yalan taglimat yayrayanlar olsa özlerinin bedenine, insan gücüne ve bedenine dayanıp bir topar özlerini ayratin hasaplap beyleki adamların halas olacak olsa, Hudayın cennetine girecek olsa, baki yaşayışa ev olacak olsa bizimki yağlı bolun, bizimki yağlı bizim edişimiz yağlı edin deyip onları bedene dayandıracak oluyor. İnsan gücüne ve bedene dayandıracak oluyor. Ama Resul Paulus bunları ret ediyor da şu sözleri aydiyor. Şu yerde sanap geçen insan gücüne ve bedene dayanan zatları sanap geçiyor. Resul Paulus gelin de onlar bunu cikmecik her biri var arada üstünde durup gürleşelim. Bu bizim hem durmuşumuzda var olan zatlar. Nem için bugünkü gün adamlar İsa Mesih'i tanımak istemeyerler.
tanamalısı yalı tanımak istemeyenler. Sebebi onların önünde de aradan şunca ming yıl geçse de yine de şol bir zatlar var. Şol bir sebepler var. Şol sebepler üçün adımlar İsa Mesih'i bolmalısı yalı tanımak istemeyenler. Şol yalan talimatı yörediyen adamlar hem İsa Mesih'i öz medeniyetine qavat gelyen yağdayda tanımak isteyenler. Özlerinin yevreyligini, özlerinin sünnetliligini, özlerinin däp desturlarını, özlerinin öňden Musa'nın kanununda Fariseylerin emele getiren däp desturlarının hiçbirini özgertmen, bunun üstesine İsa'nı da kabul etmek isteyenler, emma yankı özlerine behbitli olan, özleri için kazanç olan, özleri için at avrayb olan zatlarından el çekmek istemeyenler. Şonda näme diýer Resul Paulus? Bular yalan talimat ýöre diýerler. İsa Mesih'i tanacak bolsaň, bedene insan gücüne dayanan ähli zatlary ret etmelisin diýip Resul Paulus aýdýar we özü misal görkezýär. Gelin Resul Paulus'un aýdýan sözlerine dikkatli üns verelim. İlki bilen diye, eger sünnetlilik bilen magtanmaly bolsa diye Resul Paulus, onda men olaryň ählisinden üstündürün sebebi doğulanımdan 8 gün içinde, 8 günlük çağa wagtymda sünnetlendim diye. Bilýäňiz doganlar, 8 günlük çağa bu yine de Mukaddes kitapta görýäris. İsa da doğulanında 8 günde sünnet edilipdi. Resul Paulus hem özünün 8. gününde doğulandan soň sünnet edilenligini aýdýar. Sünnet edilenem bolsa, onu özü üçün bir behbit hasaplamaya. Sünnetlenmeli diýip ähli mesihler, özge milletlerden emele gelen mesihler, Yevrelerden İsa Mesih'e iman eden mesihler hemmesi sünnetlenmeli diýip yalan taglimat ýöre diýenler bunu ýaýra diýerler. Nämçin edýärler? Sebebi olar hoş habarın esasına, İsa Mesih'in getiren hoş habarının esasını ret edýärler, onu düşünmeýärler. Sünnetlilik bu yanlış bir zat däldi. Sünnetlenmek bu İbrahim peygambere berilen bir tawşyrykdy. Özem 90 ýaşynda garry wagtynda sünnet edilýär, çağlarını sünnet edýär we İsa meniň senden bir halk döretjek diýip Hudaý İbrahim peygamber bilen bir ähd baglaşýar. Ve senden önenler, senin çağlaryň, senin neslin meniň üçin aýratyn bir halk olar, meniň halkym olar. Ve bu halkyň beýleki halklardan aýratynlygy bularyň diye sünnetlenmeli bular. Beýleki halklar sünnetlilik nämeligini bilmeýär, emma Hudaýa değişli olan halk, Hudaýyň halky hökmünde sünnetlenmeli ve şondan tanalýar meniň halkymdygym. Başgaça aýdan wagtynda daş görnüşinden, bedenden tanalýan bir zat. Ve Yevreler muňa şeýle gowunýarlar özleriniň sünnetliligine ve bütün peygamberler sünnetlendiler. Yevreler häzirem sünnetlenýärler. Olar özleriniň sünnetlidiginden şeýle bir hoşal ve özleriniň sünnetli bolmagynda biz Hudaýyň saýlan halky ve Hudaýyň bizim bilen ähd baglaşan belgesi şu sünnetlilik diýip hasaplaýarlar. Ve İsa Mesih yere gelen wagtynda bu sünnetlilik indi diye bedeninizin bir bölegi kesilmeli däldi diye sizin yüreğiniz sünnet edilmeli diye İsa Mesih. Başgaça aýdylan wagtynda indi diye Hudaýyň halky bolmak üçin diye bedeninizin bir parçasyny kesmek bilen däldi. Hudaýyň halky bolmak üçin diye İsa Mesih'e iman edip yokardan doğulup Hudaýyň mukaddes ruhuny öz içinde götürýän adamlar. Yani başgaça aýdan wagtymyzda Hudaýyň ruhundan doğulan adamlar, Yahudi olsun, Grek olsun, Rimli olsun, kim olsa olsun, özge milletlerden olsa olsun, olaryň sünnet edilmegi şert däl. Indi olaryň iman arkaly mukaddes ruhdan doğulmagy bilen olar Hudaýyň halky bolýar diýip İsa Mesih bu hoş habary getirdi. Şeýle gutuluş getirdi. Indi sünnetlenmek, sünnetlenmezlik bunun bir ulu bir ähmiýeti ýok. Emma bu adam gücüne, insan gücüne ve bedene dayanýanlar gelip ähli adamlar sünnet edilmeli diýip hoş habaryň üstüne bir zatlary goşmak isleýärler. Häzirki döwürde de doganlar muny ulu bir problema hasaplayanlar bar. Bizim yaşayan yurtlarımızda, daş döwremizdäki adamlar, İslam dinine inanýan adamlar sünnetlilige ulu bir ähmiýet bermek isleýärler. Sünnetlilik öz erbet bir zat däl.
Sünnetlilik bu medisina taraptan bir gerek olan bir zat, arassaçılık taraptan gerek olan bir zat, ama bunun qutuluş üçün, ebedi yaşayış üçün, Hudaýyň cennetine girmek üçün sen sünnetleme, sünnetsizme, bunun bir hiç bir ähmiýeti yok. Şonun üçün bedene dayanyan bu sünnetlilige dayanyan pikir, bunun özü bir boşluk diye. Çünkü iman arkalı adam halas bolýar. Hudaýyň mukaddes ruhuna eýe bolmak bilen Hudaýyň ogludyr, gyzy, Hudaýyň halky bolýar. İsa Mesih'e iman eden her bir adam ol daş insan gücüne ve bedene esaslanmaya. Ol imana esaslanıp Hudaýyň halky bolýar. Şonun üçün Resul Paulus diye menem sünnetli, emma sünnetlilige buýsanyp, sünnetlilige diye öňe sürüp hemmekim meniň ýaly bolsun diýmeýän diye. İsa Mesih'i tanımak üçün sünnetlilerin hiç bir ähmiýeti yok diye. Şonun üçün sizin geçmişinizde Yevrey olsun, Müslüman olsun, ateist olsun, kim olsa olsun, yani sünnetlilik bilen magtanyp Hudaýyň öňünde bir beýik derejeye yetip bolmaya, gutuluşa hijem yetip bolmaya. Şonun üçün sünnetliligin ähmiýetiniň ýoklugyny Resul Paulus şu yerde aýdýar. Magtanmaly bolsa men magtanmaly diye, emma men muny boş saýýaryn diye. İkinci bir zat seredin. Millet, tire taypa, atlı avraýly, maşgala, yani madde durumu, bir topar dereceler barada gürrüň edýär. İsrail halkynyň diye, eger diye gelip çıkışıma kimligim bilen magtanmaly bolsam diye, İsrail halkyndan Benyamin tiresinden Yevreylerden bir Yevreydirin diye. Häzirki döwürde köp adamlar İsa Mesih'i tanamayanlygynyň sebebi köp milletlerin, köp halklaryň bular özünüň aýratynlygyny, biz plan halka degişli, biz plan dine degişli, biz plan tire taypa degişli, biz özümüz görnükli, atlı, awraýly maşgalalardan, bilimli, ılımlı, ýokary işlerde işläp gelen bütün ata-babalarymız beýik derejelere eýe bolan adamlardan, biz şeýle yine bir topar insan güýjü ve bedenine, aklyna magtanýan, gowanýan adamlar, bular İsa Mesih'i tanamalsy ýa tanap bilmeýär. Sebebi bu özleriniň eýe bolan zatlary, bular bu adamlara İsa Mesih'i tanamaga päskel berýär. Bizim döwrümizde şeýle adamlar barmy? Bar. Yok däl. Has köp diýsegem bolýar. Kimdir biri özüni şeýle bir arassa bir tire taypa milletten hasaplaýar beýleklere. Yokordan seredýär. Kimdir biri atly awraýly, kimdir biri maddy taýdan bay, ýeten gruply adamlar, döwletli adamlar. Bize İsa Mesih nawa eşitdik, bir peýgamberdir, ondan artyk tanamak islemeýäs. Eger ondan artık İsa Mesih'in kimligini tanımak istesek, onda eýe bolan zatlarymyzy päskel geler diýip, yankı bahanalar, yankı sebeplere göre İsa Mesih'i tanajak hem bolmaýarlar. Resul Paulus diye, seredin maňa gazanç olan zatlar, İsrail halkynyň diye Benyamin tiresinden, eger İsrail Yevreylerden bir Yevreydirin diye. Benyamin taypası bu Yakubuň söyyen ayalından dören oğulları Yusuf bilen Benyamin. En kiçi oğlu Benyamin. Benyamin taypasından diýmek İsrailler üçün aýratyn bir tire taypa diýmekli anladyr. Yusuf'tan bolan Efrem ve Manasye taypaları var. Benyamin taypası, häzir İsrail'daki Yevreylerin köpsü Benyamin taypasına değişli. Bu da bu öz içlerinde bu bir büyük bir yetilneme. Men plançanın neslinden, Benyamin taypasından deyip magtanyp bilýärler olar. Yevreylerden bir Yevreydirin deyip Resul Paulus aýdýar. Eger magtanmaly bolsa, Resul Paulus ähli zatda ýokary derejeli hasaplayan bir ornu, bir derecesi bardy. Emma bu milletini haýsy tirege, haýsy taypaga değişli bolan ähli bu zatlaryň hemmesinde bir boşluk, sır süplük saýýaryn diye Mesih'i tanamaklyk üçin. Üçüncü bir zat näme diýär? Din uğrundaky ihlas diýseňiz, imanlılar ýygnagyna azar berdim. Ondan ozal näme barada?
Yahudilerin kanununu berca etmek bavatda hem fariseydirin. Farisey diýmeklik doganlar, yöneke bir farisey hem değil. İň ýokary derecede dini bilimi alan, Gamileýin şägirdi diýip hasaplanan, baş ruhanylaryň şägirdi diýip hasaplanylan. Häzirki döwürde bu näme bilen deňeşdirseňiz, iň büyük bir Oxford ýany ýene bir oňa meňzeş Cambridge ýa büyük bir dereceleri alan olar dini bir bilim berýän ýer däl, emma adam bu derecelere yeten olsa, men plan yerini gutardym, men plan üniversitede ya MGU'nu gutardym, orsetde esir döwründe iň ýokary hasaplanýan üniversiteden diplomu bar bolsa, aýam adamyň derecesi göterilýär. Bunu dini nukta nazardan seyretseňiz, onda fariseylerin fariseyi, yani dini yeten derejesine seredin. Gamileýin şägirtlerinden biri, ola okumuş, bütün dini bilimlere eýe olan biri ve eger kariyerasyny gursa Resul Paulus özü hem şeyle bir rabinlerin biri, ýokary derecede bir öňe gitmekde, ähli diplomu, bilimi, aň düşünjesi, dogry siyasi tarapdan hem dogry gelýär, medeniyeti, gelip çıkışı, milleti, ähli zady oňa kariyera gurmak üçin, ýokarda büyük adam bolmak üçin ähli zady bar elinde. Şol derecede bilimli bir adam. Ihlaslı ve şeyle näme adam, fariseylerin fariseyi. Dine bolan ihlasy bolsa şeýle bir güýçli belin doganlar. Men diye İsa iman edenleri izarlap olaryň öldürmege, tutup türmeye basmaga, saçından tutup diye ayalları süýrep, şeýle bir Yevreylerin, Yahudilerin dinine ihlaslı bolan biri. Çünkü Mesihler bizim dinimize karşı gelen bular bizim yevreyligimizi dargatçak bir sekta deyip hasaplayadılar. Ve şu şeyle bir öz dinine ihlaslı olan bir adam onları tutsak edip öldürmeye de katnaşan adamların biri. Şeyle ihlaslı. Yöne bir imanlı fariseyem değildi. Yöne bir dini adamım değildi. İhlaslı din için canını vermeye, görüşmeye, sövüşmeye gitmek isteyen bir adamdı. Şeyle derecelere yeten adam bunu boşluk ve sırsıklık sayıya Mesih'i tanımak için bunu da reddettim diye. Bana behbetli sayılan ähli zatlar Mesih'in hatırasına onu tanacak olup diye biderek sayarın diye. Adırlı doğanlar, bizim aramızda da häzirki gürrüň edýän zatlarımız gaty köp bizim medeniýetimizde de. Seredin İsa Mesih'e iman ettik biz. Ozal musulman bolan bir döwlet. Ateizmde köp ýyllap ýaşadyk. Kökümüzü alsak musulmançylyktan gelýär bizim köpümüz. Ve däpde sorularımız var. Halkımıza, ilimize maksus olan bir din var. Yine kalıverse kişiselligimiz var, akıl düşüncemiz, bilimimiz, işleyen belki yeten derecemiz, at avrayımız, İsa Mesih'i tanacak olsak bize päskel berýän, bizim geçip bilmeyen bir topar böğütlerimiz var. Biz İsa Mesih'e iman eden vaktlarımız bize de häli bugünem aýdylýan zatlar. Ey medeniyetine doğru gelen ok, halkına doğru gelen ok, dinine doğru gelen ok. İsa Mesih'i tanacak olsan, bir peygamber hükmünde tanıver, biz musulmanlarım tanıyaz. Onun artık tanımak näme gerek. Umuman aydan vaktimizde bizde de İsa Mesih'i tanımağa bize päskel berýän sebäpler gaty kendir. Her birinizin özüňizin duş gelen sınavlarınızı bilýänsiňiz. Belki bizim häzir sanap geçen esasy zatlarımız sizin hem durmuşunuzda bardır. Belki sizin durmuşunuzda bundan has, beter böğütler ve İsa Mesih'i tanımağa päskel berýän zatlar sizde de bardır. Galyberse de hemme adamlara mahsus olan insan güýjü ve bedene dayanýan beden istekleri de vardı onlar. Häzirki döwürde belki sen bu ay sanap geçilen zatların hiçbiri sana päskel berýän däldir, emma yönekey beden istekleri günäli ayşy eşiretde yaşajak olup bulary saylayansın İsa Mesih'i tanımak üçün.
sana bu höveslerin, bu günahlerin, bu ediyen işlerin peskel veriyendir. Belki sen bedenin isteklerini has beyik oyansın. Onlar İsa Mesih'i tanımağa sana peskel veriyor. İsa Mesih'in izine ermege peskel veriyor. Belki beyle de bolup biler. Ama sana aytacak zadım. Onların hemmesi sır süplüktür. Mesih'i tanımak istemedik adam. Ebedi yaşayışı eye olup bilmeye. Yahya şeyle diye. İsa'nın Resullarının biri. Ebedi yaşayış hak Huday ve onun iyi vereni İsa Mesih'i tanımaktır. İsa Mesih'i tanımazdan hak Huday'ı tanıp olmaz. Ve ebedi yaşayışı eye olup olmaz. Seredin Resul Paulus yine devam ettiriyen 8. ayettan Filipler 3. bab 1. 11. ayetlarda ilki bilen 7. ayetleri okudum. Indi 8. ayettan yine okuyup başlayan seredin Resul Paulus neme diye. Hava men Rabbim İsa Mesih'i tanımağın acayip belentliginin hatırasına ahli zadı bilerek sayarın. Men onun hatırasını ahli zattan geçip buların barını çöp çör sayarın. Men Mesih'i kazanasım ve onun bilen məhkem birgesim geliye. Men mukaddes kanuna dayanyan öz doğruluğuma del eysem Mesih'e bolan imana dayanyan iman arkalı Hudaydan bolan doğruluğa eye bolasım geliyer. Men İsa Mesih'in özünü, onun dirilişinin gücünü bilesim geliyer. İsa Mesih'in cevir cepalarına şerik bolup, ona, onun ölümünde mengzep, ölümünden dirilişine yetesim geliyor. Yine de onlar şu yerde Resul Paulus yine de has aydın aydıya düşünüklü yağdayda İsa Mesih'i tanımağın belentligine yetmek için men ahli zadıya sürsüplük biderek sayarın. İsa Mesih'in hatırasını ahli zadı çöp çör sayarın diye. Doğanlar Resul Paulus'un aydan sözlerine bugün hem diridigini görüyoruz. Bizim durmuşumuzda da bu zatların barlığını görüyoruz doğanlar. Sonun için mukaddes kanuna eye olan doğruluğa değil de diye iman arkalı doğruluğa eye oldum diye ve onun izinden gidiyerin. Şu yerde kanuna esaslanlayan doğruluk vardı da görün diye. Köp adamlar özünün kanuna esaslanıp özünü doğru hesaplayan da adamlar var. Kanuna esaslansan Resul Paulus ahli zadı bolmalısı yalı yerine yetirip berca edip geliyedi doğanlar. Ol tertipli, bilimli, kada kanunları biliye, fariseylerden bir fariseydir. Ahli dep desurları yerine getirip geliye. Bu dep desurları, kanunları yerine getirip gelmek bilen ol il içinde de bir atlı avraylı dindar adam hesaplanılıyor ve adamlar onu şeyle hesaplanan vaktlarında ol özünü hem şol kanuna esaslansa doluluğuna kanunu berca edip gelen bir adam ve kanuna esaslansa şol kanuna esaslanan da ol özünü bir doğru adam deyip hesaplaya. Ve İsa Mesih'e iman edende görüyor velin kanuna esaslanıp doğru bolup bilmeyendigini. Kanuna esaslanıp doğru hesaplasa da özünü Hudayın önünde doğru hesaplanmayandığını görüyor da imana esaslanan doğruluğu İsa Mesih'te yetip bolyandığını göz yetiriyor ve ona iman ediyor. Ve ona dayanıyor. Hiçbir öz gücüne, insan gücüne, bedenin gücüne dayanıp özünü doğruçul edecek bolmaya Hudayın önünde. Çünkü ol mümkün değildir. Dine imana esaslanan doğruluk var da görün ediyor. Doğanlar hazırki dövrde de bizim dövrümüzde de köp adamlar İsa Mesih'i tanımak istemeyeninin bir sebebi şu da bolup biliyor. Adamlar özünün bilimine, medeniyetine, terbiyesine, akılına, yani ahlakına bir topar adamın gözü bilen sereden vaktinde doğru görünüyen zatlar da var. Şol adamın ad avrayına ya da dini nemesine esaslanıp
insan öz doğruluğuna esaslanıyor. Men doğrudurum, men plançadan qovudurum, men plança yağlı değildirin. Men plança yağlı ahlaksızlığa medem yok. Men plança yağlı içip çekip maskara da bolup öğren yok. Men okullu, bilimli, yokor dereceli adam daştan seyretsen şeyleyemdir de. Öz bedenine dayanıp, özünün doğruluğuna dayanıp öğren adamlar da var bizim dövrümüzde ve onlara Mesih gerek değil. Onlar Hudaýyň öňüne gelen wagtynda da şol öz doğruluğuna esaslanıp gotuluşa eýe bolaryn diýip umyd edýän adamlar var. Emma Resul Paulus näme diýär? Kanuna esaslansam men bir doğru adam diýär. Hiç bir kemsiz biridirim diýär. Hiç bir kemim yok. Ähli zadymda men diýär. Mükemmel ýany, kamil bir şekilde diýär. Adamlarym maňa şeýleser diýdiler. Menem öz-özüme şeýleser diýdim. Emma bulam diýär. Boşluk ve biderek sır süplük sayarın sebebi adam hiç kaçan Hudaýyň öňünde öz gowy işleri bilen, öz doğruluğu bilen magtanyp bilmeýär diýär. Özüni doğru hasaplayan adam, adamın doğruluğu diýär. Ýagny arassa ak köýnek giýseňiz, tämiz ýuwulan, ütüklenen şeýle arassa giýimiňiz hem diýär. Hudaýyň öňüne gelen wagtyňyzda diýär, hapalanan bir kir giyim ýaly görünýär. Sebebi Hudaýyň mukaddesliginiň öňünde adamyň öz doğruluğu yine de hapa bolup çykýar. Şonuň üçin özüňizi deňeşdiren wagtyňyzda daş döwreňizdäki adamlar bilen, öz yeten derejeňiz bilen özüňizi ýa özüňiziň doğruluğuňuz bilen özüňizi dogry hasaplap bilmeýäňiz, Hudaýyň mukaddesligi bilen özüňizi deňeşdiren wagtyňyzda siziň dogrulygyňyz hiç bir rol oýnamaýar. Şonuň üçin adamyň şeýle günäkärligini, adamyň doğruluğu hiç bir zatlygyny bilen Resul Paulus Mesihi tanap, Mesihin doğruluğuna, berýän doğruluğuna eýe bolmak isleýär. Mukaddes kitapda näme diýär? Özüňiziň hapa, günäli egin eşiňizi eginiňizden çykaryň da Mesihin keşpinde yaradylan diýär, doğruluk donuny giýin diýär. Başgaça aýdan wagtynda doğruluk bu adam özü kazanıp bilýän zady däl, doğruluk bu ýanky don ýaly, Mesihin keşpindäki doğruluk donuny giýen wagtymyzda biz Hudaýyň göz öňünde dogry bolýas. Öz günälerimizi özümüz ýuwup bilmeýäs, öz günälerimizi Mesihin mukaddes gany bilen ýuwulan wagtynda ona iman edenimizde bizim bütün günälerimiz şol Mesihin döken gany bilen ýuwulýar. Ýene de şu ýerde mysal getirmek, öğrenmek isteyen bir zadym bardy, onlar bulam seredin Mesihi tanamak üçin özüme awray bolan, özüme gazanç bolan, meniň bäxtbidim üçin bolan ya ähli ýank adyny sanap geçen zatlarymyzy ret etdim diýär. Olary boşluk, sır süplük saydym, biderek saydym. Mesihi tanajak bolup olary ret etdim de Mesihin izinden onu tanamak üçin gidýärin diýär. Ve Mesihin izinden gitmekte de diýär bir topar kıyınçılıklar var. Şol kıyınçılık yolları diýär men meýletin bilip durup Mesihi tanajak bolup şonun izinden gidýän diýär. Bular birden başıma düşen, duydansız düşen betbagçılıklar däl. Bulary men bilip durup gidýän diýär. Bular näme? Mesihi gazanasym gelýär ve onun bilen mäkem birgesim gelýär. Bu diýmek näme diýmeklik? Mesihin kıyınçılıklarına şärik bolasym gelýär. Mesih bilen bile ejir çekesim gelýär. Mesihin kıyınçılıklarını az da olsa menem bedenimde çekesim gelýär diýär. Onun dirilişinin gücünü bilesim gelýär. Cebir cepalarına şärik bolmak isleýän diýär Mesihin. Ölümünde ona meňzep ölümden dirilişe yetesim gelýär diýär. Adam näme zatlary meýletin bilip durup Mesihi tanamakta bir topar cebir cepaların barlygyny bilip durup muny isleýän muna diye menem şärik bolasym gelýär. Bu maňa da meýesser etmezmike diye. Ine hakyky İsa'nın şägirdleriniň pikirlenişi şeýle bolmalyka diýip pikir edýän doganlar. Biz olsa Mesihin ady hatyrasyna başymyza gelen betbagçylyklary ýa birazjyk kıyınçılıkları bir hili bolmaly däl zat ýaly seredip, ahyny ala çekip, nalyş edip, öýke kine edip, men şeýle boldum, maňa şeýle
kynçylyklar geldi zat diýip bir hili edýär häzirki döwrüň mesihleri. Emma Resul Paulus meniň özüm meýletin diýe onuň jebir jepalaryna şärik bolasym gelýär Mesihiň. Onuň diýe kynçylyklaryny menen bedenimde çekesim gelýär. Ona diye hem yaşayışta, hem ölümünde, hem dirilişinde diye ona menzemek isleyen diye. Yine doğanlar, bul adama hakiki iman, kahrimanı deyip aytsa bolýar. Bizim misal almalı adamımız ine şeýle bolmaly mı diýip pikir edýän. Doğanlar, bugünkü edilen gürrüňlerden özümüz için kıyska bir cemleme edeyin. Pikirlenmeniz için. Bugün senin için Mesih'i tanımağa päskel berýän zatlar näme? Medeniyetin mi? Dinin mi? Bilim dereceň mi? Akıl düşünceň mi? Sana bähbitli bolan nämen ýene bar bolsa, tiri taýpaň mı? Näme sana päskelçilik berýär? Ya bedenin adam güýjü mi? Bedende öýnýän at awraýyň mı? Ya beden islegleri, günälerin mi? Mesih'i tanajak bolmaklyga sana näme päskel berýär? Resul Paulus bu zatların hemmesini biderek diýdi de Mesih'i tanamaklygyň ýoluna düşdü. Mesih'i tanamaklyk ýene bir zat däl doganlar. Köp adamlar şeýle pikir edýär. Mesih'i tanamaklyk bu diňe Mesih'e iman etmeklik diýip. Men tanaýan Mesih'in kimligini. Ol Hudaýyň ogly, ol haçda ölüp direldi. Yeter bu däl. Mesih'i tanamaklyk bu bir ölýänçemiz dowam edýän bir prosesdir. Mesih'i tanamaklyk diýmeklik diňe ol barada bir zatlary bilmeklik däl. Mesih barada bir informasiýalara, bir bilgige eýe bolmaklyk däl. Mesih'i tanamaklyk Mesihin keşfine dönüp özümüz hem İsa Mesih ýaly bolmaklyk diýmegi aňladýar. Şonuň için Mesih'i tanamaklygyň iň belentligine yetesim gelýär diýe. Mesih'i tanamaklygyň iň belent nokady. Acayip belentligi Mesih'i tanamaklygyň bu näme bilýäňizmi? Mesih'i tanamaklygyň acayip belentligi Mesih ýaly bolmaklykdyr. Biz her gün Mesih'e menzemekde ösüp öňe gidýändiriz. Eger köp adamlar, meniň bilýän adamlarym bar, men diňe Mesih'e ynanýan diýerler, emma Mesih'i tanamaklygyň acayip belentligine çıkmak islemeýärler. Näme üçin? Sebebi bir topar päskel berýän zatlar bar. Şol päskel berýän zatlary ret etmeseňiz, şol päskel berýän zatlary sır süplük saymasaňyz, onda siz Mesih'i tanamaklygyň belent nokadyna, acayip belentligine yetip bilmeýäňiz. Ebedi ýaşaýyş Mesih'i tanamakdyr. Şol beýik nokada yetmeklikdir doganlar. Diňe bir ona iman ettim diýip bu dünýäniň günälerine garşyp ýaşap ýöremeklik däl. Mesih'i tanamaklyk onu ölýänçeňiz tanap gitdigiçenle onu tanamagyň acayip belentligine gitmeklikdir. Bu Mesih'i tanamaklıktır. Resul Paulus'un aýdyşy. Bu yolda Mesih'i tanayan diýen adamlar, Mesih'i tanamak isteyen diýen adamlar Resul Paulus ýaly ýaşaýyşda, taglimatda İsa Mesih'in cebirlerine, cepalarına şärik bolmakta, ölümünde ve dirilişinde Mesih'e menzemeklik isleýäňizmi? Bu kıyın yoldan, bu dar yoldan yörep Mesih'i tanımak isleýäňizmi? Bu Mesih'e iman edýänler üçün soragdyr. Ya da maňa peýdasy bolana çenle. Men Mesih'i tanajak, maňa zelele yetip başlasa ya maňa kynçylyk döredip başlasa men Mesih'i tanamaktan el çekýän diýjekmi? Gadyrly doganlar, siz de Mesih'ten görelde alın, Resul Paulus'tan görelde alın ve ta İsa Mesih izine dolanıp gelýänçe Mesih'i tanamaklygyň izinden gidin. Goý Hudaý siziň ähliňize akbata bersin. Şol bir hatarda maňa da men öz durmuşumda asylda da bir magtanar ýaly zadym ýok. Ne tire taýpama, ne medeniyetime, ne bir dinime, hiç bir magtanar ýaly, hiç bir ýaly adam güýjüne eýe däldirin. Bedene magtanar ýaly hiç bir zadym ýokdur. Eger bolan ýagdaýynda da men bu dünýädäki ähli zada sır süplük saýaryn. Mesih'i tanasym gelýär,
onun yalı yaşasım gelye, onun cevherlerine şerik olasım gelye, bu dünyada onun hoşnut edip yaşasım gelye ve mening üçün ebedi yaşayış, hak Hudayı ve onun iyi vereni İsa Mesih'i tanap, onun keşfine dönmektir. Goy Huday sizi de bu iman bilen bereketlesin ve gelecekte de te canımızın sonku gününe, durmuşumuzun, ömrümüzün sonku gününe çenle, te canımız çıkyança Mesih'i tanamağın uğrunda bolalım. Goy Huday bize akbata versin. Amin.